Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, halkymyzyň içinde Allah Tagalaň ady tutulanda aýdylýan käbir sözler bar. Şol sözleri Allah Tagalaň adynyň ýanynda aýtmak dogry däl we Allah Tagalaň şanyna gelişmeýär. Şolaryň biri jan sözüdir. Käbir kişiler Allah jan diýýärler. Jan diýip biz ýaradylana diýýäs. Ejemjan, atamjan, oglumjan we şuňa meňzeş. Şonuň üçin musulman doganlar bu sözi Allah Tagala hakynda aýtmak Allah Tagalaň şanyna gelişmeýär. Ýene-de musulman doganlar şol sözleriň biri käbir kişilere ýagdaýyny sorap nähili ýagdaýlaryň diýseň Allaha döneýin diýýär. Bu-da musulman doganlar Döneýin sözi ýaradylan üçin ulanylýan sözdür. Allatagala hakynda bu sözi aýtmak dogry däldir. We ýene bir söz, musulman doganlar, bu aýdanlarymyzyň içinde iň erbedi we yslam akydasynda düýbünden ters gelýän söz, o-da şu, käbirleri dileg edende Allahym bendäň bilen deň bolma diýýär. Deň bolma sözi. Şu söz doganlar gaty ýalňyş sözdür. Sebäbi Allah Tagalaň deňi ýok we Allah Tagala hiç kim bilen deň bolmaýar. Bu hili sözler bilen Allah Tagala ýüzlenmek dogry däldir. Deň bolma sözi gös-gönüje imana, akyda ters gelýän sözdür. Elbetde, Allah Tagalaň adynyň ýanynda bu sözleri diýýän kişiler erbet niýet bilen, erbet manyda diýenok. Gowy manyda we bilmän diýýärler. Oňa şübhämiz ýok. Emma, musulman doganlar, gowy manyda, gowy niýet bilen diýeňde-de şu sözleri diýmek dogry däldir. Bilenimizden soňra Allatagalaň ady aýdylanda ýanynda bu sözleri ulanmalyň. Üns beriň, Allatagalaň ady tutulanda Allatagalaň şanyna mynasyp, tagzym, beýiklik aňladýan sözler ulanmalydyr. Şu aýdan sözlerimiziň hiç biri tagzym, beýiklik aňladýan sözler däldir. We ýene-de Allatagalaň ady ýazylanda bir ýalňyş goýberilýär, ol hem Allah sözüniň soňunda h harpy bardyr, arapçadaky h, biziň dilimizde h harpyny ýazýas. Käbirleri Allatagalaň adyny ýazanda şol h harpyny ýazmaýar. Bu-da gaty ýalňyşdyr, buňa-da dykgat edeliň. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.